Darganatada bankomatlardan bir gece günlüğüdün dowamyny nagtlaşdyrmaga ruhsat berilýän limit 100 manada getirildi. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy Darganata etrawynyň bankomatlaryna bir gece günlüğüdün dowamyny nagtlaşdyrmaga ruhsat berilýän puluň möçberiniň 100 manada getirilendigini habar berýär. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklaryň ýetileşmegi bilen bankomatlardan günnelik nagtlaşdyrmaga ruhsat berilýän puluň möçberi häkimetler tarapyndan ýygyderli çäklendirildi. Ýurdun dürli regionlaryna 2018-nji ýylyň fevralyna çenli bankomatlardaky nagd limiti 1000 manat 2019-njy ýylyň noýabryna çenli bu mukdar 800 manada getirildi. Şu ýylyň martyny Türkmenabadyň käbir bankomatlaryna gündelik limit 100-200 manada düşdi. Türkmenistanyň maliýe resmiýetleri şeýle-de döwlet banklary ýygyderli üýtgeýän bankomatlardaky nagd limitleri boýunça resmi kanallar arkaly ilaty maglumat bermeýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy 3 aprelde beren maglumatyny Darganata etrawyna bank kartlar arkaly amal edilýän nagd däl sowda üçin gündelik limitin 80 manat möçberini kesgitlenendigini habar berdi. Ýurdun maliýe ulgamynyň nagd çäklendirmeleriniň fonuny habarçynyň maglumatlaryna görä döwlet dukanlaryna we ýangıç goýuju beketlerde 25-30% komissiýa bilen bir kanun ýagdaýda adamlaryň bank kartlaryna puly nagdlaşdyrma hyzmatyny hödürleýän taraplaryň üstü açylypdyr. Habarçynyň sözlerine görä bankomatlardaky gündelik limit hemde nagd däl sowda bilen bagly täze girdilen çäklendirmeler üstü açylan bu ýagdaý bilen ilteşdirilýär. Ýöne adamlar bu çäklendirmeleriň nagd problemalary bilen baglydygyny düşünýärler diýip habarçymyz sözüne goşdy. Şu günler Türkmenistanyň pul nagdlaşdyrmak bilen bagly problemalar ýurdun dürli regionlaryna dowam edýär. 2 aprelde Türkmen Nököt News neşri Daşowdyň merkezine we etraplaryna bir aýdan gowrak wagt bäri ilatyň pul nagdlaşdyrmakda kynçylyk çekýändigini habar berdi. Maglumata görä bankomatlaryň öňündäki nobatlar ozalkysyndan has köp adamly. Hemde adamlar heniz geçen ay gazanan haklaryny nagdlaşdyryp bilmeýär. Daşowdyň käbir banklaryna bankomatlaryň sany azaldyldy. Kärhanalarda hususan owa ýerlerine olaryň hyzmaty besedildi diýip neşir ýazýar. Diňe belli edaralarda polisiýa bölümine, prokuratura we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň edaralaryna bankomatlara durnukly ýagdaýda we yeterlik mukdarda pul salynýar diýip neşir habar berýär. Ýurtda bankomatlardan pul nagdlaşdyrmak hemde nagd däl hasaplaşyk bilen bagly çäklendirmeler soňky 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady krizisiň ýa-ni koronavirus global pandemiýasynyň ýaýramagyna garşy görülýän çäreleriň fonuny güýje girdilýär.